Belent daglar beýikligiňe buýsanma. Guduzda suw bolan zer dek bolar sen. Tereň derýa haýbatyňa guwanma. Wagtyň ýetse guryp ýer dek bolar sen. Daglaryň arslany babyr peleňi, Bir güni deň bolar pil peşe jeňi. Mejmegul Bähreýniň Niliň näheňi, Gulagyna urlan har dek bolar sen. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda. Garow badyr, ýersiz urlan taýakda. Zalymlar gar bolar, galar aýakda garyp sen ýyglama, şir dek bolar sen. Ýagşy bedew münen hup mahbub guçan. Bile ýeltipmidir bakyýa göçen. Hakykat namartdyr imansyz geçen iman bile barsaň nerdek bolar sen. Ýagşylar ýanynda ýörgül sen özüň. Dür bolsun daýyma sözlegen sözüň, Alymlara uýsaň açylar gözüň, Jahyllara uýsaň kör dek bolar sen. Lukman kibi dertler dermanyn kylsaň, Süleýman dek döwüni permana salsaň, Isgender dek ýeriň ýüzüni alsaň, Ýere ýegsan bolup ýer dek bolar sen. Magtymguly, garap sözle daşyňny. Jaýyn bilip sarp et nan-u aşyňny, Kämil tapsaň goý ýolunda başyňny, Är yzynda ýörseň, är dek bolar sen. Bu bendiň Gerçi nesihatdyr illere sözüň, Ile aýtmaý durup owwal tut özüň. Nämähremden berhiz etdirgil gözüň, Ýogsa haýran kerdi kerden bolar sen diýen nusgasam bar.